Salam el hormatly adamlar. Garaşlar wagty tarap ýurdumyzdaky täzelikler kimim habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlar gepleşigine başlaýas. Şuň hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow Salivide aratnyş garkaly iş matlatyny geçirdi. Onuň guruluş ulgamyna we senagat toplumyna işleň ýagdaýyna garaly. Hemen bu ulgamlary munun beýlegim ösürmegiň meýilnamlary kesitlenildi. Maslahat ministri kabinetiniň başlygynyň käbir ornwasarlary, degişli ministrlikler kimim puduklaýan dolandyş edareleriniň ýolbaşçylary gatnaşdylar. Hormat prezidentime de ýurdumyzyň gurulşyk we senagat toplamyna bagşlanyp, fanly video aragatnaş arkaly geçirilýän iş maslahatyny açyp, ilki bilen ministrler kabinetiniň başlygynyň ornwasary Müşşikowa söz berdi. Vice-premier döwlet başçylarynyň tapşyrygy boýunça gurulşyk senagat toplamynyň ministrlikleri hemde puduklaýan dolanyş edaralarynyň sağlaşykly ykdysady ösüşini üpçün etmek we bu urda ýöňde durýan wezipeleri üstünlikli ýerine getirmek boýunça durmuşa geçirilýän çäreler barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinlep, ähli ulgamlarda durnukly ösüşi üpçün etmek üçin zerur çäreleri görmegiň wajypdygyna üns çekdi. Döwlet başçylarymyz kärhanalaryň düşügüntligi, öňümleriň öňdürülüşini artdyrmak, daşy ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan öňümleriň we eksport ugurly haritlaryň öňdürülýän möçörlerini ýoklandyrmak boýunça gödüňe tutulan meýilnamalaryň ýerine getirilişini hemişe üns merkezine saklamagyň möhümdigini belläp, vice-premier birnäçe anyk tapşyryklar berdi. Soňra energetika ministri Pürçököw ýollaşyk edýän düzümleriniňki işleriň ýagdaýy, hormat prezidentimiziň elektrik energiýasy bilen bökdünçsiz üpçün etmek hemde Türkmen elektrik energiýasynyň daşa ýurtlara iýerilýän ugurlaryny giňetmek boýunça beren tapşyryklarynyň ýerine getirilişi barada hatabat berdi. Ýa-da Türkmenistanyň elektrik energetika pudugyny ösürmegiň 2013-2020 ýyllar üçin konsepsiýasynyň çäklerini iri taslamalaryň birnäçe amala aşyrylýar. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan elektrik geçirçisiniň taslamasynyň birinji tapgyrynyň ýurdumyzyň halkalyň energiýa ulgamynyň Lewap vilayatynyň Çerjew etrawyna kuwatlylygy 432 megawatt bolan gaz turbinali elektrik stansiýasynyň hemde Aşgabat şäheriniň Büdmeýin etrawyna energetika enjamlaryny awatlaýyş we hyzmat etiş merkeziniň gurulşy ýokary depkinlerde alınıp barlýar. Şu günleri alternatif Türkmen köýlerini ösürmegiň 2019-2025 ýyllar üçin konsepsiýasyny durmuşa geçirmek boýunça ýerine getirilmeli işleriň beýilnamasyna laýyklykda kuwatlylygy 10 megawatt bolan utgoşukly dolanşykda işleýän ýyl we gün elektrik stansiýasyny gurmak boýunça degişli işler alınıp barlýar. Ministerlik tarapyndan Türkmenistana 2019-2025 ýyllarda sanly ykdysadyty ösürmegiň konsepsiýasyna laýyklykda elektrik energiýasy boýunça hataplaşyklary sanly ykdysadyty geçirmekde degişli işler ýerine getirilýär. Hormat prezidentime de hatabat dinlep, energetika senagatynyň milli ykdysadytymyzyň möhüm puduklarynyň birdigini belledi. Pudukda amala aşylýan işleriň netijeligini ýoklandyrmak maksady bilen giň möçürli maksatnamalaryň durmuşa geçirilişini bir gödükçülükde saklamak zerurdur. Şola maksatnamalaryň çäklerini täze kuwatly elektrik stansiýalary gurulýar we işe girdirilýär. Döwlet başçylarymyz bu ulgamyň öňünde durýan möhüm wezipeleri üns çekip, elektrik energiýasyny öňdürmek, energetika deskalaryna hyzmat etmek hemde olary netijeli ulanmak bilen baglanyşykly belgilenen meýilnamalaryň üstünlikli amala aşyrylmagynyň wajypdygyny aýtdy. Hemde bu wagtda ministre anyk tapşyryklar berdi. Soňra gurulşyk we binagarlyk ministri Gannemow ýolbaşçyk edýän ulgamynaky işleriň ýagdaýy, Aşgabatda we ýurdumyzyň sebitlerini, dürli maksatly deskalaryň gurulşygynyň depkinleri, binalary we deskalary ulanmaga bermegiň möhletlerini berja etmek hemde gurulşyk işleriniň ýokary hieline üpçün etmek maksady bilen görülýän çäreler barada hatabat berdi. Bellenşýäli şu ýylda Türkmenistanyň kemişelik bir taraplygynyň şanly 25 ýyllyk münasibetli ýurdumyz boýunça üren köp sanly medeni durmuş maksatly binalar we deskalar açylyp ulanmaga berildi. Şeýle hem o milli maksatnamasyny durmuşa geçirmäge uly ähmiýet berilýäni gaýdyldy. Bu maksatnama raýatlarymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini hassa ýoklandyrmaga, olaryň dürejlikli ähmiýet çekmegi, ähli amatlyklaryň höýdürini görüp ýaşamagy we göwnüjay din jalmak üçin amatly şertler düretmäge ýardam etmeliler. Bu maksatnamalaryň resmi namada belirlenen wezipeler laýyklykda ýurdumyzyň ähli sebitlerine täze obalar gurulýar. Olar hormat prezidentimiziň yglan eden döwlet adam çynýar diýen fiýadatynyň iş ýüzünde durmuşa geçirilýändiginiň aýdyň subutnamasyny urly. Döwlet başçylarymyz hatabat dinlep, gurulşyk işlerine bildirilýän talaplara birk eýermegiň zerurdygyny belledi. Şonuň bilen birlikde durmuş maksatly deskalaryň gurulşygyna milli binagarlyk diýipleriniň hemde häzirki zaman gurulşyk ýörelgeleriniň taýlaşmalydygy bellenildi. Täze deskalaryň binagarlyk keşfine toplumlaryň çemeleşmegiň, şonda bilik usullaryna uly ähmiýet bermegiň wajypdygyna aýratyn üns berildi.
Munuň üçin bolsa innovatsion usullardan we täze ýöreliklerden netijeli peýdalanmak möhümdir diýip döwlet başçylarına aýtdy. Hemde Gurulşyk we Binagarlyk ministrine paýtagtymyzda ösdürmegiň 17-nji nowatda gyzynyň taslamasyny taýýarlamak hemde Aşgabat seti taslamasyny durumşa geçirmek boýunça işleri çaltlandyrmak babatda anyk tawşyklar berdi. Soňra Türkmen Himiýa döwlet kanseriniň başlygy Niyazliýew himiýa senagatyny mundan meýlekde ösdürmäge gönükdirilen wezipeleri ýerine ýetirmek boýunça alınıp barýan işler barada gatabat berdi. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy durmuş ykdysadydan ösdürmegiň 2019-njy 2020-nji ýyllar üçin maksatnamasyna laýyklykda Balkan vilayetinde yerasy bromly suwlaryň ýataklarynyň çiğmal biniýatlaryna düýpli awatlaş işlerini geçirmek bilen ýot, brom we olaryň önümlerini öndürýän zawodlary gurmak barada hemde daşary ýurtlardan getirilýän himiýa önümleriniň orny tutýan kaustik sodasy, klor we klor önümlerini öndürýän toplumyň taslamasyny durumşa geçirmek üçin halkara bäsleşikleri eglan edildi. Şeýle hem garlyk kali dağ magdan toplum boýunça magdan çykaryşyny ýokallandyrmak boýunça işler alınıp barlýar. Şonuň ýaly ýurdumyzy durumçy ykdysadydan ösdürmek maksady bilen kabul edilen döwlet maksatnamalaryna laýyklykda himiýa pudogynyň öňünde goýulan wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmek boýunça işleriň çäklerini Türkmen Himiýa döwlet kanserini tarapyndan daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan önümleri hemde eksport uğurly haritlary çykarýan täze iri önümçilikler guruldy we işe girdildi. Hormat prezidentime de hatap etdiňlep, ykdysat strategiýany durumşa geçirmekde geljeguli pudoklaryň biri bolan himiýa senagatyna möhüm ornuň degişdigini bellädi. Bu pudok eger tuli eksport kuwatyny edir. Bu gurda bellilen meýilnamalaryň üstünlikli durumşa geçirilmegi milli ykdysadyetimiň bu pudogynyň okgunly ösmegine ýardam etmelidir. Munuň üçin ähli şertler ilkinji nowatda bolsa baý çiğmal serişdelerimiz bar diýip döwlet başçylaryna aýtdy. Hemde sulfat we ýot brom tenagat üçin mineral çiğmalynyň gorlary boýunça Türkmenistanyň dünýäde öňdäki orunlaryň birini eýleýänligini kanagatdan bilen bellädi. Hormat prezidentimiz önümleri içerkemde daşarky bazarlarda uly islegden peýdalanýan himiýa toplumlarynyň büýükdensiz işledilmeginiň wajypdygyny belläp, ýurdumyzyň himiýa senagatynyň kärhanalarynyň çiğmal we teň köpçüligine bir gödäwçilik etmegi taşyrdy. Soňra Senagat we Gurulşyk önümçiligi ministri Berdimuhammedow tenagat önümleriniň sanyny artdyrmak hemde olaryň ýokary ýerine öpsün etmek boýunça alınıp barýan toplumlaryň işleri barada hatabat berdi. Döredilýän oňoýly mümkinçilikleriň netijesinde gurulşyklary öýdümizde öndürilýän önümler bilen büýükdensiz öpsün etmek, tenagat önümçiliginiň netijeligini ýokalandyrmak maksady bilen döwrewap zawodlary gurmak we öňden bar bolanlarynyň durkuny täzelemek hemde önümçilik zerurluklar üçin täze tehnikalar we enzamlary ýygyderli satyn almak boýunça anyk çäreler görülýär. Şeýlekem ýurdumyzyň elektron senagatyny ösdürmek hemde ýurdumyzda daşar döwletlerden getirilýän haritlaryň orny tutýan önümleri öndürmek boýunça aýdyn gejeler hojalyk jemgyýetiniň amala aşyrýan işleri barada edildi. Döwlet başçylarynyň ulal beren taşyklaryna laýyklykda ministrlik Tenagatçylar we Telekeçiler birleşmesiniň agdalary bilen birlikde tarpejlerde uly istek bildirilýän döwrewap elektron enzamlarynyň dürli görnüşleriniň önümçigini ýola goýmak boýunça anyk çäreleri amala aşyrýar. Şonuň bilen baglykda dünýäniň öňde barjy tejribesini öwrenmek, almysatda pudoklaryň önümçigi ösdürmek, birlikdäki kärhanalary döretmek meselelerini uly ähmiýet berilýär. Hormat prezidentime de hatap etdiňlep, ministrligiň işini mundan meýlekde kämilleşdirmegiň wajypdygyna ünsüjekdi. Senagat ulgamny we gurulşyk önümçiligini ösdürmek, innovatsion tehnologiýalary ornaşdyrmagyň hasabyna pudogyň maddi enzamlaryň binýadyny pugtlandyrmak möhüm wezipeleriň hataryny görkezildi. Hormat prezidentime de ýurdumyzda gurulýan desgalary zerur gurulşyk serişleri bilen öpsün etmek üçin öndürilýän önümleriň mukdaryny artdyrmagyň wajypdygyny, olaryň dünýä ölçeglerine kybap gelmeligini belläp, ministre degişli tawşyklar berdi. Şeýlekem döwlet başçylarymyz milli elektron senagatyny ösdürmegiň hemde öndürilýän önümleriň ýokary ýerine öpsün etmegiň üren wajypdygyna ünsüjekip, şol işleriň möhüm ähmiýeti eýedigini aýratyn belledi. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Durduliýew şäher gurulşyk syýasatyny üstünlikli durumşa geçirmek, öňde barjy tehnologiýalary ulanmak arkaly täze şäherler we obalary durmuş medeni maksatly desgalary gurmagyň depkinlerini güýçlendirmek maksady bilen görülýän çäreler barada hasabat berdi.
Häzir döwrebap önümçük toplumlaryny gurmak hemde öňden barlarynyň durkuny täzelemek üçin maýa goýumlaryny çekmek we daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan önümleri öndürýän kärhanalaryň önümçük kuwatlylygyny pugtlandyrmak hemde puwdyň eksport kuwatyny ýokalandyrmak boýunça netijeli işler alınıp barlýar. Şonuň bilen birlikde sanly ulgam işiň ornaşdyrylýar. Innowasion tehnologiýalaryň önümçügi ýola goýulýar. Haritlaryň öndürilýän möçürleri we görnüşleri artdyrylýar. Hemde olaryň hili ýokalandyrylýar. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, Türkmenistanyň durumçy ykdysady ösüşiniň giň möçürli maksatnamany amala aşyrmakda gurulşyk ulgamny möhüm ornyň degişdigini belledi. Şonuň bilen baglykda bir ulgama ägir türlü maýa terişleri görünükdirilýär. Şäher gurulşyk strategiýasyny üstünlikli durumça geçirmek üçin netijeli çäreler görülýär. Döwlet başlarymyz toplumyň öňünde durýan möhüm wezipeleri üns çekip, vice-premieri bir ulgamda ýagdaýy teljermegiň netijeleriniň esasyny puwdygy ösdürmek boýunça geljek üçin täze maksatnamany taýýarlamagy tapşyrdy. Meýilleşdirilen deskalaryň ählisiniň gurulşygyny bellenlen möhletlerde tamamlamak meselesini bir gözegçilikde saklamak hemde işleriň ýokary helini üpçün etmek zerurdur diýip hormatly prezidentimiz belledi we bu gurda degişli görkezmeler berdi. Soňra hormatly prezidentimiz fanly video aragatnaşyk arkaly geçirilýän iş maslahatyna gatnaşyklary güldönüp, ýerine getirilmeli işleriň meýilnamasyna üns çekdi. Gurulşyk we senagat toplumy strategik durmuş ykdysady wezipeleri çözmäge, ýurdumyzyň ilatynyň ýaşaýyş derejesiniň hilini ýokalandyrmagy gönükdirilendir diýip milli liderimiz belledi. Şoňa görä häzirki döwürde ykdysadyýetimiziň beýpuwdoklaryny ösdürmäge ilkinji nowatda aýratyn üns berilýär. Häzirki wagtda beýpuwdoklary ägir türlü meçherde maýa goýumlary goýulýar. Ýurdumyzyň kärhanalaryny gollamaga gönükdirilen ähli çäreler görülýär. Biz gödeňde tutulan ähli desgalary bellenlen möhletlerde gurup ulanmaga bermeliler diýip döwlet başlarymyz aýtdy we toplumyň öňünde durýan möhüm wezipeleri ketgitledi. Hormatly prezidentimiz döwletimiziň senagaty, energetika we himiýa puwdoklaryna ulymeçörli maýa goýumlaryny gönükdirýänini belledi. Şonuň bilen baglykda bir ýagdaýy nazara almak bilen kärhanalaryň önümçük netijeligini, girdejlerini artdyrmak tapşyryldy. Toplumyň ministrlikleri we puwdok idaralary tarapyndan öndürilýän önümleriň hemde haritlaryň möçürlerini artdyrmak zerurdur diýip döwlet başlarymyz aýtdy. Hormatly prezidentimiz önümçük kärhanalarynyň doly taslama kuwatyna iş edilmegini gazanmak üçin zerur çäreleriň görülmeligini belledi. Importyň orny tutýan tenagat önümleri we gurulşyk haritlary bilen üpçünçiligi artdyrmak, elektron senagatyna täze önümleriň önümçügini giňeltmek barada hem degişli görkezmeler berildi. Döwlet başlarymyz ýurdumyzda 2019-2025 ýyllarda durmuş ykdysat taýdan ösdürmegiň prezident maksatnamasyna, o milli maksatnamasyna we beýleki maksatnamalarda hemde meýilnamalarda gödeňde tutulan deskalaryň gurulşyk işleriniň ýerli önümleri bilen üpçünçiligini gowlandyrmak boýunça zerur işleri geçirmegiň wajypdygyna üns çekdi. Halkara tejribesinden ugralmak, deskalaryň gurulşyklarynyň ýokary helli ýerine getirilmegine hemişe gözegçilik etmek zerurdur diýip hormatly prezidentimiz belledi. Döwlet başlarymyz önümçük kärhanalarynyň doly taslama kuwatyna işlemeklerini gazanmagy, olaryň durkuny täzelemek arkaly önümçük ugurlaryny döwre baplaşdyrmagy tapşyrdy. Dünýä ykdysadyýetindäki ýagdaýlara baglykda importyň orny tutýan ýerli önümleriň görnüşlerini we möçürlerini artdyrmak, öndürilýän haritlar üçin täze bazarlary we ýerlemegiň kämil usullaryny gözläp tapmak möhümdir diýip hormatly prezidentimiz belledi. Döwlet başlarymyz energetika we himiýa puwdoklarynyň ýürüýti urlary boýunça zerur bolan ýokary taýýarlykly hünärmenler bilen üpçünçiligini gowlandyrmagy esasy wezipeleriň biri ýokmyna ketgitledi. Hormatly prezidentimiz vice-premier Müşýekowa hemde Merkezi Bankyň başlygy Anna Durduýewa ýüzlenip, puwdoklaryň maksatnamalaryň üstünlikli ýerine getirilmegine, şol sanyna banyklaryň işini kämilleşdirmäge, olaryň işinde öňde barjy tejribäni hemde innowasion tehnologiýalary işiň ornaşdyrmaga bir gözegçilik etmegi tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz fanly video aragatnaşyk arkaly geçirilen iş maslahatyny jemläp, oňa gatnaşanlara öňde goýulan möhüm wezipeleri çözmekde üstünlikleri arzu etdi.
Hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow yurdumyzyň halkynyň we hökümetiniň adyndan hemem hut öz adyndan Bahreýnyň paşasy Hamad bin Isa Al Khalifa we dogonluk Bahreýn halkyna Bahreýn paşalygynyň milli güni münasibetli tüýtürkden çykýan gutluglaryny hemem arzuwlaryny iýerdi. Döwlet başlygymyz gutlugyny ähli ugurlarda alalaşykly özara gatnaşyklary deň hukukluk berek beri hormat goýmak we iki halkyň behidini nazara almak arkaly ýoly goýulan döwlet ara gatnaşyklarynyň möhüm maksadlara yetmekde ýardam berjekdigini anam bildirdi. Şu ýylyň 15-nji dekabrynda Türkmenistan bilen Bahreýn paşalygynyň arasyna diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagyny 25 ýylyň dowlyanyny kanatlanma bilen bellep, hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow çeyrek asyr döwrüň dowamyna dogonluk gatnaşyklaryň içeňleşendigini we onuň özara bekitlik taraplaryň hyzmatdaşlygyň hiltaýdan täze derejesine çykandygyny aýratyn belledi. Biz ýurtlarymyzyň arasyndaky syýasy, söwda, ykdysady we medeni insanperwer gatnaşyklary munun wilegim giňeltmek maksat edinýäs. Däwe uğurlan Türkmen Bahreýn hyzmatdaşlarynyň geljekde de puwtolandyryljakdygyny ananýanyp melelizirmiz belledi. Hormatly prezidentimiz özüniň gaderli dogany Bahreýnyň paşasy Hamad bin Isa Al Khalifa Türkmenistan bilen Bahreýn paşalygynyň arasyna hyzmatdaşlygyň ösdürmegine eýdigderli öns berýänligi üçin minnetdarlyk bildirdi. O onuň al hiziretine berk jan saglyk, awadançylyk Bahreýnyň dogonluk halkyna bolsa parahatçylyk, güllep ösüş hemem urwaşlyk arzu etdi. Hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow ýurdumyzyň halkynyň we hökümetiniň adyndan hemem hut öz adyndan Katar döwletiniň emiri Şeyh Tamim bin Hamad Al Thani we Kataryň dostlukly halkyna Katar döwletiniň milli gün münasibetli tüýtürkden gutluglaryny iýerdi. Türkmenistan bilen Katar döwletiniň arasyndaky däwe urulan dost dogonluk gatnaşyklary özara düşünşmegi we ysnaşykly hyzmatdaşlygyň ýokary derejesi bilen tapawutlanýar. Bu gatnaşyklaryň biziň dogonluk halklarymyzyň behidine munun wilegim ösüriljakdygyny we puwtolandyryljakdygyny berk ananýanyp millilizirimiz gutlugyny belliýär. Hormatly prezidentimiz ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp Katar döwletiniň emiri Şeyh Tamim bin Hamad Al Thani berk jan saglyk hemem awadançylyk Kataryň dogonluk halkyna bolsa parahatçylyk, rowaşlyk we güllep ösüş arzu etdi. Döwlet başlygymyz onuň al hiziretine goý gudraty güçlü Allah Taala ähli asly başlanýşlaryňyzda we maksatlaryňyzda size medet bersin diýip dilek etdi. Hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow ýurdumyzyň halkynyň hemem hökümetiniň adyndan we hut öz adyndan Gazagystan Respublikasynyň prezidenti Kasym Jomart Tokayew hemem Gazagystanyň ähli dogonluk halkyny Gazagystan Respublikasynyň garaşdylyk güni bilen tüýsürekden gutlady we hoşnýetli arzuwlaryny aýtdy. Döwlet başlygymyz gutlugyna garaşdylyk ýyllar içinde Gazagystanyň döwletligi berkitmekde, halkyň awadançylygyny gowlandyrmakda we ýurdun halkara geňişligine äräni belende ötürmekde ert uly üstünlikleri kazananlygyny belledi. Türkmenistan bilen Gazagystan Respublikasyny köp asarlyk dostluk we hoşnýetli goňşuçylyk gatnaşyklary baglanşdyrýar. Biziň ýurtlarymyzyň arasyndaky hyzmatdaşlygyň hemem özara düşünşmegi ýokary derejesiniň türkmen gazak gatnaşyklaryny iki dogonluk halkyň behwidine ýygderli ösdürmek we puwtolandyrmak üçin berk esas bolup hyzmat etjekdigini ananýanyp mellilizirimiz nykdy. Hormatly prezidentimiz ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp Gazagystan Respublikasynyň prezidentine berk jan saglyk hemem bagyt Gazagystanyň halkyna bolsa parahatçylyk, awadançylyk we rowaşlyk arzu etdi. Hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow Gazagystan Respublikasynyň ilkinji prezidenti Ýelbasy Nursultan Nazarbayew Gazagystan Respublikasynyň garaşdylyk güni münasibetli tüýsürekden gutluglaryny we arzuwlaryny ýollady. Garaşdylyk ýyllarynyň dowamyna ýurdumyzyň syýasy, ykdysady we durmuş ulgamyna ýeten üstünlikleri hemem dogonluk ýurtlarymyzyň arasynda emele gelen iki tarap bilen gatnaşyklaryň ýokary derejede ösdürilýändigini bellemek bizi gowandyrýar. Hoşnýetli goňşuçylyk däplerini we özara düşünşmek ýöreliglerini esaslanýan türkmen gazak dostlukly gatnaşyklarynyň biziň halklarymyzyň behidine munun wilegim puwtolandyryljakdygyny ananýanyp mellilizirimiz gutlugyny belledi. Hormatly prezidentimiz ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp Nursultan Nazarbayew berk jan saglyk, bagyt hemem awadançylyk Gazagystan Respublikasynyň dogonluk halkyna bolsa parahatçylyk, munun wilegim güllep ösüş we rowaşlyk arzu etdi.
Eni bursa Türkmenistan'ın prezidentinin gol çeker etminaması bilen tanşediyat. Türkmenistan'ın prezidenti buyruğu gol çekti etminama layıklıkta. Türkmenistan'ın halkara şertnamaları hakkındaki Türkmenistan'ın kanunu layıklıkta. Ministerler Kabinetinin başlığının ornatari Daşary İşler Ministri Meriyedova Garaşty döwletliğin arkalaşynyň Daşary İşler Ministerlerinin geňeşiniň 2021-nji ýyl üçin Garaşty döwletliğin arkalaşynyň çäklerini Daşary İşler Ministerliklerinin arasyny köp derejeli geňeşmeliň meýilnamasy hakkynda çözgüdüni Birleşen Milletler Guramasynyň döredilmeginiň 75 ýyllyk münasibetli Garaşty döwletliğin arkalaşygyna gatnaşyjy döwletliň başdanlarynyň bilelikdäki beýannamasynyň taslamasy hakkynda çözgüdüni halkara maglumat howpsuzlygyny öpçün etmek wagtda hyzmatdaşlyk etmek barada Garaşty döwletiň arkalaşygyna gatnaşyjy döwletleriň başdanlarynyň bilelikdäki beýannamasynyň taslamasy hakkynda çözgüdüni Garaşty döwletleriň arkalaşygyna 2022-nji ýyly halk dörejiliginiň hem meden mirasynyň ýyly 2023-nji ýyly milletara ara gatnaşyň dili hökmüni rus diliniň ýyly diýip eglan etmek hakkynda çözgüdüni türkmen tarapyndan gol çekmäge ygtyýar berildi. Sowda Senat Edarasynyň sergiler merkezinde Türkmenistanyň betaraplygynyň 25 ýylynyň başlanan halkara sergi öz işini dowam edýär. Bu şäheriniň nowatdaky gününe Aşgabat şäheriniň hem ýurdumyzyň welaýetleriniň ähli ugurlary boýunça gazanýan üstünlikleri ýeten derejede we öňde durýan wezipeleri ýerine ýetirmek ugurlary barada giňişlerini maglumat berýän bölümler sergi gatnaşyjylarda uly gyzyklanma döretdi. Yurdumynyň durly ugurlary boýunça gazananlaryny hemde sebitleri we paýtatymyzy durmuş ykdysatydan ötürmegiň her zaman ugurly öz içine alýan sergi, arkada prezidentimiziň ýol başlygyny amala asyrlayan giňmeşgörli işleri, yurdumynyň ötüşini wasp edýän belin dowarly aýdym sağla çykyşlarla başlandy. Munyň özi bu ýerde geçirilýän giňmeşgörli serginiň işine öz boşly bayramçylyk öwüşgüni çaýdy. Yurdumynyň welaýetleriniň Aşgabat şäheriniň häkimleri sebitleriň ähli ugurlardaky ötüşleri barada çykyş etdiler. Bellenşälik häzirki döwürde yurdumynyň sebitleri ötüşüň täze derejesine çykyp, owa milli maksatnamasynyň gelip çykýan wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmek ugruna maksatnamalaryň şäherleri durmuşa geçirýärler. Sultan ekrançylygy ösdürmegiň täzeçil usullaryny işçiň özleşdirýän Babaday hanlar, gowaçanyň, buğdaýyň we beýleki ikinleriň bul hasyny ösdürip ýetişdirip, döwlet öňündäki borçnamalaryny awra bilen berjay edýärler. Bu bolsa sebitleriň ykdysady taýdan kuwatlanmagynyň, ilatyň durmuş derejesiniň ýygydaly ýokarlanmagynyň baş şertini emele getirýär. Döwlet tarapyndan döredilýän ýeňilikler önüm enerjileri hasa belin sepgitleri eýilmäge ruhlandyrýar. Şeýle giňgerimli çäranyň geçirmeginiň özi milli liderimizin ýol başlygyna amala asyrlaýan hemde ýurdumynyň sebitleriniň toplumyň ösüşine gönükdirilen beýtaraplyk syýasatynyň üstünlikli amala asyrmagynyň aýdyň suwutnamasydyr. Serginin şäherlerine hyzmatdaşlygy ösdürmek boýunça online duşuklar geçirildi. Balkan vilayet häkimliginiň we Eýran Islam Respublikasynyň Gülistan vilayet häkimliginiň arasyndaky sany ulgan boýunça geçirilen duşukda durly ugurlarda hyzmatdaşlygyň meseleleri ara maslahatlaşyldy. Hormatly prezidentimiziň ýyl-ýurt bähwidine dünýä ähmetli özgörtmelerini esaslanýan iki ýurdun arasyndaky gatnaşyklary, parahatçylyk, hoşnýetli goňşulyk, insanperwerlik ýaly gymmatlyklary özüne jemleýär we halklaryň arasynda ýola goýulan netijeli hyzmatdaşlygyň nyşany emele getirýär. Türkmenistan parahatçylyk, söýüjülük, dostluk we hoşnýetli goňşulyk esaslaryna dayanmak bilen gatnaşyklary nusgalyk, belin derejeye çykarýar. Bu ýagdaý dostlugynyň hoşnýetli gatnaşyklaryň dawalanmasyna öwrülýär. Bir näçe gün märe dowam edýän pudoklaýyn serginiň şäherlerinde durly işegelik çäherleri giňden ýaýwanlanyrly we video aratnaşyk arkaly köp ugurly maslahatlar geçirildi. Durly ugurlardaky özgörtmeler bilen birlikde Mähkemany Akademiyanyň uly gollaw netijesinde Ahali welaýatynyň täze döwre we bedardyş merkeziniň gurulşynyň ýurdumynyň ähli ugurlardaky ösüşiniň aýdyň görkezçiligini çäherede çykyş edenler aýratyn bellediler. Bu gurulşyk milli liderimiziň durmuş ykdysady syýasatyny üstünlikli durmuşa geçirmegiň ýolunaky möhüm ädimdir. Oň esasy ugry halkymynyň amatly ýaşaýyşy üçin aňry baş şertleriň döredilmegi bolup durýar. Şäher gurulşyk taslamalaryny durmuşa geçirmek sebitleri toplumlaryň ýagdaýda senatlaşdyrmak, milli ykdysadymizi we hususy pudogy köp ugurly esasy ösdürmek boýunça wezipeleriň oňun çözgüdüne gönükdirilendir. Munyň özi mähriban watanymyzyň gülläp esmegine, halkymyzyň awadançylyk derejesiniň ýokarlanmagyna ýardam berýär. Serginin çäherlerine hadar deňdi dost soganyň, oňun hyzmatdaşlaryň deňdi atly maslahat geçirildi.
Balkan vilayet häkimliginiň guramagyna geçirilen maksatda ýurdumynyň gulmatar sebitini durmuş ykdysadydan ösdürmek sebitde hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny işçileşdirmek we senagat toplumynyň işiniň netijeligini ýokarlandyrmak bilen baglanşykly meseleler boýunça gyzyklanma bildirilýän pikir alşmalary boldy. Oň dowamyna bellenşýäli hemişelik bir taraplygymyzy şöhratly 25 ýylyň dowamyna döwlet siýasatynyň iler tutulýan ugrulary bolan ýurdumynyň halk gojalyk toplumyny innovasiýa taýdan özgörtmekde, senagatymyzy diversifikasiýa ýoly bilen ösdürmekde, milli ykdysadymyzyň kuwwatyny artdyrmakda, halkymyzyň durmuş derejesini ýa-da ýokarlandyrmakda belen sebepler eýelenýär. Şeýle ferýanyň dowamyna Daşary vilayatynyň ähli ugrulary boýunça gazanýan üstünlikleri barada giňişden gurrun berýän gymmatlyklar görkezildi. Şolar wagtyň özünde bir ýerde Mehriban Akademiyanyň Aral deňiziniň sewitin ekologiýa ýagdaýyny gowlandyrmak boýunça edýän tagyрлalarynyň halkyň awadançylygyna gönüktirilen irginsiz aladaslygy barada gurrun edildi. Bellenşýäli häzirki döwürde vilayatyň owa hojalygyny, senagat ugruny we durmuş ulgamyny ösdürmek bilen bir hatarda sewitin çäklerini ekologiýa ýagdaýynyň gowlanmagyna gönüktirilen giň meşhurly şäherler durmuşa geçirilýär. Munyň özi milli liderimizin ýol başlygyna amala asyrlayan döwlet siýasatynyň iler tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyny durmuş ykdysadydan ösdürmek maksatnamasyny durmuşa geçirmegiň esasyna Lewap vilayatynyň ähli düzümleriniň sağlaşyk ösüşiniň möhüm ugurlardyr adilen sewitin ýeten derejesi we gazanýan üstünlikleri barada gurrun berýän tanışdyrlyş şäheresi geçirildi. Sergi merkeziniň meýdançasyna Lewap vilayatyna keleket edýän döwlet we hususy düzümleriň şolsana her urun gazananlaryny we mümkinçiliklerini video görnüşde tanışdyrýan diýwarlyklar ýerleşdirildi. Munyň özi sewitin ilatynyň öz garaşsyz baky bir tarap watana bolan watançylyk duýgularynyň tutuş çuňlugynyň beýany boldy. Berkara döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüne Mara vilayatynyň köp taraply ykdysadynyň ösüş ugurlary adilen geçirilen tanışdyrlyş dawarasy sewitin şu döwürde ýeten derejesine ähli ugurlar boýunça gazanýan üstünliklerine başlany. Bellenşýäli Mara vilayatynyň owa hojalygyna täzesil usullaryny ornaşdyrmak, ekrançylyk meýdanlarynyň hasyllygyny artdyrmak, şeýle-de owa hojalyk öňümçiligine hususy telekeçiligi çekmek işleri özüniň oňy netijesini berýär. Mara vilayatynyň ähli pudoklarynyň sağlaşyk ösüşiniň öz boşly beýany bolan buňky sergi özüniň köp ugurlygy we sewitin ykdysady görkezleri babatda maglumat taýdan baýlygy bilen tapawutlanýar. Aziýanyň Merjen şäher hökmüne karar edilen paýtagtymyz Aşgabatyň Guinness'in bütün dünýä rekordlar kitabyna münasip orun alan diskalarynyň tanışdyrjy dawarasy serginiň ähmetini has artdyrdy. Bir ýerde ýüri tökürün alan meýdançada dünýäniň owadan şäherleriniň hataryna öz oruny pugtalandyrýan paýtagtymyzyň şäher gurulşyk maksatnamasynyň üstünlikli ýerine ýetilşi barada giňişlen maglumatlar berilýär. Soňky ýyllarda ýurdumyzyň baş şäheriniň keşfi tanynmaz derejede özgördi. Mehriban Akademiyanyň tagyrlasy bilen Aşgabatyň ähli görkezjiler şolsana ekologiýa, awadançylyk babatda ösüşi ýokary halkara ülüňlerine dol laýyk gelýär. Munyň özi ak mermerli paýtagtymyzda amala asyrlayan giň meşhurly maksatnamalaryň we halkara ähmetli taslamalaryň üstünlikli amala asyrlanynyň aýdyn suwtnamasydyr. Serginiň çäklerine edilen çykyşlarda degişli ugurlaryň sağlaşyk ösüşine başlanan maglumatlary barada edildi. Şeýle-de serginiň çäklerine görkezilýän video filmler milli liderimiziň ýol başlygyna, ýurdumyzyň ähli vilayatlaryna we paýtagtymyza amala asyrlayan döwlet siýasatynyň äger türlü şäher gurulşyk maksatnamalarynyň, gurulşyk senagatynyň işiniň kämilleşdirilýänini we ýaýwanlanan giň meşhurly özgertmeleriň üstünlikli amala asyrlanyny beýan etdi. Sergi diýarymyzyň işeýür topolarynyň öňerýän halkara hil ölçeglerine gybap gelýän, türlü önümleri artýan eksport kuwwaty bilen tanışmaga mümkinçilik töredýär. Umuman bugunky sergi ýurdumyzyň durmuş ykdysadydan sağlaşyk ösüş ýoluny düşünýäni has aýdynlygy bilen äşkar etdi. Şoň paýtatymyzda Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplarynyň 25 ýylyň münasibetli gurulyp ulanmagy berilen binalaryň açylyş dawarlary boldy. Şäheriň büzmeýin etranyň çägine 4 gatly ýaşaýyş jaýlarynyň 23-si, 2 gatly kottej jaýlarynyň 9-sy, 600 orunlyk umumy bilim berýän mektep we köp ugurly sowda merkezi gurulyp ulanmagy berildi.
Halkymyzyň ýokary hil derejesine laýyk gelýän amatly ýaşaýyş jaýlary bilen öpüşini edilmegi Mehriban arkadamyzyň durmuş ulgamy nazarlaýan siýasatynyň esasy urlarynyň biri bolup durýar. Bayramçylyk münasibetli paýtatymyzda we watanymyzyň sebitlerine täze jaý toýlarynyň tutulmagy hormatly prezidentimyzyň döwlet adam üçindir diýen şygary baş ýörelge edilýän berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň rowaşlyklarynyň aýdyň nyşanydyr. Adamlaryň ýaşaýyş üçin amatly şertleň döredilmegi milletizmimiziň başlanjy boýunça Aşgabatda ösdürmen konsepsiýasynyň we ýurdumyzyň dürli künjeklerini ýeýwanlanan toplumlaryny özgertmeler siýasatynyň esasy ugry bolup durýar. Her ýyly Aşgabatda amatly ýaşaýyş jaýlary we degişli ýaşaýyş durmuş, ulug we inženýerçilik tehnika düzümleri bolan köçeleň we etraplaryň açylmagy oň aýdyň suwtnamatydyr. Hormatly prezidentimiziň başlanýşlary paýtatymyzda belent jaýlary bilen bir hatarda dürli gatly şolsany kotej ýaşaýyş jaý gaznasyny dogry baplaşdyrmak boýunça meýilnamalary ýerine ýetirmek çäklerinde bogurda öňde durýan wezipeliň oňyn çözgüdüne gönükdirilýär. Munyň özi raýatlarymyzyň häzirki zaman talaplaryna we şahsy sargıtlara hemem ýaşaýjylaryň isleglerine laýyk gelýän amatly jaýlary bolan mümkinçilikleriniň artmagyny şert döredýär. Şäheriň Senagat köçetiniň ogruny 32 öýlü 4 gatly ýaşaýyş jaýlarynyň 20-sinden ibaret toplum ulanmaga berildi. Şeýlede 4 gatly 32 öýlü 3 sany hemem 16 öýlü ýaşaýyş jaýynyň biri ahal köçetiniň ogruny bina edildi. Güneşli köçetiniň ogruny bolsa 2 gatly kotejliň 9-sy bina edildi. Olaň her biriniň 2 öýlüdigini bellemeli. Jaýlaryň ýanaşyk ýerleri gowunjaý awadanlaşdyryldy we gök zoluklar döredildi. Şeýlede olaň çäklerini ýan ýollar, ulug ýollar çekildi. Sport bilen meşgullanmak üçin ähli zerur şertler döredilip, çağlar üçin ýetlenen oýun meýdançylary gözüňde tutuldy. Şeýlelikde täze jaý göçüp gelen maşgalalar üçin zerur bolan ähli amatlykları öpçün edildi. Netijede paýtatymyzyň büzmeýin etrawyna otoglarynyň ýerleşdirilişi gowulandyrylan döwrwap jaýlarda bagtyar maşgalalan 738 jaý toýlaryny tutdular. Däwreler gatnaşyjylar aýratynam täze jaýlara göçüp gelmek bagty meýser eden maşgalalan agdalary halkymyzyň ýaşaýyş we durmuş derejesiniň ýokurlanmagy bilen baglanşykly meselelere ýetdirli üns berýän üçin Mehriban arkadamyza hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Şeýlede olar döwlet başlanymy Berk Jan Saglyk halkymyzyň hemem watanymyzyň awadançylygynyň bähridini alyp barýan giň möçörli işlerine uly üstünlikler arzu etdiler. 640 hojulgy niýetlenen 20 sany ýaşaýyş jaýynyň guruluşy gurnama işleriniň Türkmenistanyň Senagat we Guruluş Önümçiligi ministrliginiň garamagyna büzmeýin etrawyna demir beton önümler kärhana tarapyndan amal aşyrylanyny bellerliklidir. Guruluş gurnama işlerine sarp edilen guruluşyk materiallaryny, ýagny sement önümi ministrliginiň garamagyna Bäherden sement zawody tarapyndan, Magdan däl guruluşyk materiallary Göktepe kän müdürligi tarapyndan, gurnama demir beton önümleri büzmeýin etrawyna demir beton önümler kärhanasy demir önümleri Türkmen demir önümleri döwlet kärhanasy tarapyndan, guruluşyk aýnasy Türkmen aýna önümler kärhanasy tarapyndan we keramzit önümi ýaşlyk keramzit zawody tarapyndan öpçün edildi. Giň möçörli taslamlary amala aşyrmak, puğta ykdysady binýada we ören uly ösüş ugurlary bolan ýurda başardyýanyny bellemek möhümdir. Türkmenistanyň ýaşaýyş şertlerini gowulandyrmak, ýaşaýyş durmuş öpçünçilik ulgamlaryny ýetdirli kemilleşdirmek meseleleri hemişe aýratyny üns merkezinde saklanýar. Ulanmaga berilen ýaşaýyş jaýlary, mektep, sowda merkezi döwletimizi ösdürmek boýunça biziň dörejlikli strategiýamyzyň hakyky meýweleridir. Ýurdumyzda türkmen halkynyň her bir maşgalanyň, garaşsyz watanymyzyň her bir raýatynyň awadançylygy we bagtyar durmuşy esasy eler tutulýan ugurdur. Munyň üçin bagtyar raýatlarymyzyň hormatly prezidentimize alkyşlary öz bolşy watançylyk mukamydyr. Häzirki döwürde Türkmenistan sağlyşykly we okulny ösüşini öpçün etmek, ygtybarly binýadyny emele getirmek maksady bilen guruluşyk puwdugyny ören uly maýa goýumlary gönükdirýär. Olaň hasany ýer önümçilik kärhanalaryny, meden durmuş maksatly binalary we desgalary, döwrwap ýaşaýyş jaýlaryny gurmak boýunça giň möçörli taslamlary üstünlikli durmuşa geçirilýär. Öňde dünýä tejribesini öwrenmek hemem ösen tehnologiýalary ornaşdyrmak arkaly innowasion taýdan ösmäge tarap ugry häsiýetli aýratynlykdyr. Milletizm tarapyndan başlanan toplumlaryň durmuş ykdysady maksatnamalaryny amala aşyrmagyň çäklerini tutuş ýurdumyz boýunça ýeýwanlandyrylan giň gerimli guruluşyklar ýokary hilli guruluşyk önümlerine barha artýan islegleri şertlendirip yerli çeňmalyň esasynda olary öndürmek, ulgamyny depkilini ösdürmäge tergi berdi. Häzir munyň özi milli ykdysadyýetimizi Senagat taýdan ösdürmek
möhüm ugurlarynyň biri bolup, dünýä ilminiň we tejribesiniň öňde barjy gazananlaryna dayanýar. Ilmi işläp taýýarlamalar, dürli podoklarda durmuşa geçirilen innowasion taslamalar Türkmenistanyň serişde tyşytlamagyň we ekologik howpsuzlygynyň ýokary görkezleri bolan tehnologiýalary giňden urnaşdyrmagy maksady okulny geçýänine şaýatlyk edýär. Men Kakaliwa Gulnabat. Bugün biz Gahraman arkadamyzyň sasyr paýyna münasip bolduk. Çünki bugün aýhly amatlykları we sertler döredilen ýaşaýyş jaýlaryndan hem bize mesler etdi. Bu jaýlarda diňe amatly sertler döredilmek bilen çäklenmän eýsem çağalarymyz üçin mektepler, sport meydançalar hem gurulyp berildi. Bu soňjumyzyň şatlygymyzyň çägi ýok. Her bayramçylyklaryň öň ýanyna biziň Gahraman arkadamyz şular ýalyşyr oňoýly jaýlar gurdup ulanmana berýär. Beýleki ýaşaýjylara hem jaýlar nesip etsin, toýly jaý bolsun. Gahraman arkadamyzyň jan sag bolsun, ömrü uzak bolsun, tutumly işler rowaj alsyn. Ýurdumyzda giňden bellenýän bir taraklyk bayram bilen hem gutlaýaryn. Bayramlaryňyz gutly bolsun. Я Анна Владимировна, жительница города Ашхабада. Сегодня для нашей семьи произошло огромное событие. Наш глубоко уважаемый президент подарил нам квартиру, за которую мы очень ему благодарны, где созданы все условия для жизни. Рядом построены садики, школы, детские площадки. За это многоуважаемому президенту огромное спасибо. Хочу поблагодарить нашего глубоко уважаемого президента. Чтет каждую семью, проживающую в Туркменистане. Пользуясь случаем, хочу поздравить нашего высокочтимого президента с праздником нейтралитета Туркменистана, с 25-летием. И также хочу пожелать ему огромного счастья, здоровья, благополучия и удачи в работе. Şeýlede Senagat köçetiniň uğruna 600 orunlyk umum bilim berýän mektep guruldy. Ol şany bayramçylygymyzyň öňsýeretini okuwçylar üçin ajaýyp soňa döwürli. Mektepde körpeliň oňuýly bilim almaklary we saglyşykly ötüşi şeýlede mugallimliň netijeli işiniň öpçün edilmek üçin ähli zerur mümkinçilikleri döredildi. Hormatly prezidentimiziň ösüp barýan ýaş nesilliň awadançylyk hakyny edýän hemme taraplaryň aladasy netijesinde soňky ýyllarda Aşgabatda we ýurdumyzyň welaýatlaryny täze nusxadaky mektepler gurulyp ulanmaga berildi. Olarda çağılan hemme taraplaryň we ýokary hilli bilim almaklary, öz dünýä garaýşlaryny giňeltmekleri, hemme ruh bilen berk bedenli ösüp ýetişmekleri üçin aňrawa şertler döredildi. Bu ýerde başlangyç sınıp okuwçylary we dürli okuw derslerini öwrenmek, şol sany daşa ýurt dillerini özleşdirmek üçin Zaman uğurduş enjamlary we görkezme etwaplary bilen öpçün edilen okuw otaglary çağılan ygtyýarynda şeýlede täze mektepde zähmet sapany geçmek, beden teri we sport bilen meşgul bolmak üçin ähli zerur şertler gözüňde tutuldy. Munyň özi okuw mektepleriniň guruluşy boýunça taýýarlanýan taslamалary we oň guruluşyny hormatly prezidentimiziň bildirýän esasy talaplarynyň biri bolup durýar. Şeýlede paýtagtymyzyň büzmeýin etraryň çäginde köp ugurly täze sowda merkeziniň açylyş davrasy boldy. Onda ýerleşdirilen dukanlar aljylara haritlaň we azyk önümleriniň ören köp görnüşleri hödürlenýär. Şunlukda häzirki döwürde hormatly prezidentimiziň taşyryna laýyklykda Türkmenistan harit bolçulugyny we çerke bazarlarda özümizde öndürilen we daşar ýurtlaryň önümçiliginiň pesi bolmadyk önümlüň dürli görüşleriň öpçünçiligini ýola goýmak boýunça maksatnama bilen işler alınıp berilýär. Ýurdumyzy senagatlaşdyrmak we daşar döwletlerden getirilýän haritlaň orun tutýan önümçilik kuwatlyklaryny artdyrmak boýunça maksatnamalar ýerine ýetirmek çäklerini ýeňil we azyk senagat önümleriniň halkyň sarp edýän haritlarynyň önümçiligi şol sany elektron senagat ýokurlanýar, hemem täze podoklary ösdürilýär. Şol wagtyň özünde sowda we hyzmatlar ulgamynyň ösdürilmegine egert ulamaýy goýum serişdeleri gönükdirilýär. Döwlet başlarymyzyň belleşýäli halkymyzyň ýokary hilli haritlary we hyzmatlary bolan isleglerini kanagatlandyrmak, hyzmatyň medeniýetini ýokurlandyrmak we adamlaryň durmuşy üçin amatly şertleri döretmek bu podon kärhanalarynyň öňüne durýan esasy wezipeleň biri bolup durýar. Melelizmimiň başlanjy boýunça ýurdumyzyň sarp ediş bazarlaryny, bazar gatnaşyklaryny amal aşyrmagyň netijesinde bu ugurda düýpli özgertmeler bolup geçdi. Sowda edaralarynyň sany artdy. Telekeçilik işçiliginiň ýokurlanmagy bilen podokda netijeli bäsleşlik şertleri emile geldi. Türkmenistanyň öňürleýän önümlüň görnüşleriniň artmagy ýurdumynyň gaýtadan işleýän senagatynyň we o hojalygynyň daşar ýurtlardan getirilen haritlaryň orun tutýan önümçiligi döretmekdäki mümkinçilikleri
toplumlarynyň artýanyny äşgär edýär. Aşgabatda we ýurdumyzyň vilayetlerine gurulyp ulanmaga berilen döwrewap sowda merkezleri halkymyzyň awadançylyk derejesiniň ezgiderli ýokurlanýanynyň nowatda suwtnamasydyr. Munyň özi Mehriban arkadamyzyň başlanjy bilen işlen taýýarlanan milli ykdysady ugruň netijeli häsiýete eýe bolýanynyň aýdyň nişanydyr. Şeýlelikde paýtagtymyzda durmuş maksatly täze desgalyň toplumynyň gurulyp ulanmaga berilmegi Türkmenistan beýtaraplyň mekanyşy garasyna geçýän ýylyň şanly wakalarynyň ýyl ýazgysyna aýdyň sahypany ýazdy. Munyň özi watanymyzyň täze taryhynda şanly seneliň uly döwrelere beslenýändiginiň nowatda suwtnamasyna öwrüldi. Paýtatymyzda Senagatçylar we Telekaçylar Birleşmesiniň agzasy Ojor Aziýa Edara Sowda binasynyň açyş dawrasy molly Aşgabatyň Demirgazygyna Andalip we Gulyýew köçeleriniň kesişýän ýerine gurulan 3 gatly täze bina 2018-nji ýylyň fevralynda hormatly prezidentimiziň gatnaşmagyna bu ýerde açylan giň ýerimli işgörlük toplumynyň desgallarynyň üstüne ýetirdi. Dörejilik toparlarynyň çykyşlaryna beslenen dawranyň barşyny Türkmenistany durmuş ykdysady taýdan ösürmegiň 2019-njy 2020 ýyllar üçin maksatnamasynyň amala aşyrylmagynyň döwlet başlyrymyzyň halkymyzyň awadançylygyny öpçün etmek üçin ykdysady ötüşi gadanmak goýunça öňde goýan wezipeleriň çözülmegini göz öňüne tutýanyny nygtaly. Şunun bilen baglykda milli liderimizde ýokary kelli import haritlerini öňürmek, türkmen önüm öňürjileriniň önümlerini daşarka bazarlara çykarmak, Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekaçylar Birleşiginiň agzalarynyň işiniň ugurlaryny giňeltmekde döwlet hususy hyzmatdaşlyk milli ykdysadyetimizi ösdürmegiň möhüm bölegi hökmünde türkmen işgörleri beleleşiginiň ornuny ýygderli berkitmek barada edýän ýadawsız aladalar üçin tüýsürekden hoşallyk sözler aýdyldy. Ojor Aziýa umumy bilim berýän we sport mekteplerini, sport desgalaryny, çağılar sağaldyş merkezlerini, medeni edaralar gurmak, dürli desgalyň elektrik üpçünçüligi, hemem nasos beketleriniň, suw geçirji we lagym kommunikasiýalarynyň gurulşy ýaly taslamlar amal aşyrmak, täze awtomobil ýollarynyň, ulug çatryklarynyň hemem köprüleriniň durkuny täzelemek we gurmak ananaly. Ojor Aziýanyň sowda dukanlary bolan täze edara binasy 1,115 hektar meýdanyna ýerleşdi. Onuň ýerzemin bölegi dukan hemem ammar jaýlar üçün berildi. Binanyň birinji we ikinji gatynda sowdadalary Senagat haritlerini şolsanyny, gurulşyk serişlerini, awtomobil şaýlaryny, şeýlede durly kysymly awtologlar satmak üçin ýetlenenler. Üçünji gatda bolsa edara otoglary guruldy. Durmuş öpçünçülüň öz başlyk ulgamlary binanyň işini golloýar. Täze jaň ýanyşky ýerleri awadanlaşdyryldy. Açylan desga ýurdumyzyň telekaçylaryny döwlet tarapynyň gollamagyny nowatda nişanydyr. Şoň netijesinde Türkmenistanyň kiçik we orta telekaçylyk giň germe eýe bolýar. Dawralaryň barşyna tapawutlanan gurulşykçylary hormatly prezidentimiziň adynyň sowgatlar goşuruldy. Ýurdumyzda hususy işgörlüň okulyny ösmegi, edara binalaryny, meýdançylaryny ulan isleň artmagy şertlendirdi. Telekaçylar öz edara we sowda binalaryny gurýarlar. Döwrewap bedegi hemem halkara ölçeglerini kybap gelýän sowda nukatlarynyň ýerleşdirilişi gowlandyrylan binada munyň misaly bolup durýar. 2008-nji ýylda döredilen hemem Türkmenistanyň gurulşyk senagatynda öňde barjylaryň bir ulan bu kerhananyň hasabyna paýtatymyzda hemem sewitlerde amala aşyrylan iri taslamalyň ýüzlerçesi bar. Tamamlanan hemem amala aşyrylýan taslamalyň hataryna gurulşyň uly paý ýaşaýyş jaýlaryna düşýär. Kompaniýanyň hunermenleri paýtatymyzda beýleki şäherlerde hemem owalarda köpüýli jaýlar we kottejler gurýarlar. Şoň ýurdumyzyň daşar siýaset edarasynyň ýol başçysy, gaýrışda döwletiň arkalaşygynyň daşar işler ministrleriniň geňeşiniň Özbegistanyň başlyklyk etmegini onlaýn görnüşde geçirilen mejlisine gatnaşdy. Azerbaycanyň, Ermenistanyň, Belarusyň, Gazagystanyň, Kyrgyzstanyň, Moldowanyň, Russiýa Federasiýasynyň, Täjikistanyň we Türkmenistanyň daşar siýasat edaralarynyň ýollaşçylary hemem garaşly döwletiň arkalaşygynyň ýerine ýetirji komitetiniň başlygy köp taraply gatnaşyklaryň wajyp meselelerini garadylar, hyzmatdaşlygyň netijeleri we täze gurulary, halkary hemde sewit meseleleri barada pikir alşdylar. Şeýlede arkalaşyga gatnaşy ýurtlaryň döwlet başdanlarynyň geňeşiniň nowatdan daşary mejlisinde tasdiklanmaly resminamalar aralanyp maslahatlaşyldy. Bu mejlisi 18 dekabrda geçirmek meýilleşdirilýär. Arkalaşyň şäherlerini özara gatnaşyklara uly ähmiýet berýän hormatly prezidentimiziň ençemegdek belleýişi ýaly häzirki wagtda hyzmatdaşlygyň has sağlaşdyrylmagy, oň täze derejä çykarylmagy zerur bolup durýar.
Hoş şeýle çemeleşme hyzmatdaşlygyň ileri tutulýan ugurlaryny aýdyňlaşdyrmagy we degişçilikde anyk çözgütler çaltlyk bilen kabul etmäge mümkinçilik berer. Şu mejlisiň garamagyna 2020-nji ýyl üçin garaşly döwletiň arkalaşygynyň çäklerini daşary işler ministrlikleriniň arasyna köp derejeli geňeşmeliň meýilnamasy hödürlendi. Bu resminama daşary işler ministrlikleriniň hyzmatdaşlygyny pugtalandyrmagy hemem ählumumy gün tertibiniň esasy meseleleri boýunça alalaşykly çemeleşmeler kesgitlemäge gönükdirlendir. On kabul edilmegi hormatly arkadaşymyzyň başlangyjyny durmuşa geçirmekde täze mühim ädim boldy. Şeýle de daşary işler ministrlikleriniň geňeşiniň mejlisinde Birleşen Milletler Guramatynyň döredilmeginiň 75 ýyllyk münasibetli garaşly döwletiň arkalaşygyna gatnaşy döwletiň başdanlarynyň bilelikdäki beýannamasynyň tatlamasy kabul edildi. Ministrler tarapyndan kabul edilen mühim resminamalaryň ýene-de biri halkara maglumat howpsuzlygyny üpçün etmek babyda hyzmatdaşlyk etmek barada. Garaşly döwletiň arkalaşygyna gatnaşy döwletiň başdanlarynyň bilelikdäki beýannamasynyň tatlamasydyr. Täze beýannama maglumat kommunikasiýa tehnologiýalaryny beýkanun ulanmagyň öňüni almak ulgamyny, garaşly döwletleriň arkalaşygy döwletleriniň tagalalaryny birleşdirmäge, maglumat ulgamyna esasy wehimler kesgitlemäge, umumy çemeleşmeler işläp taýýarlamagy gönükdirlendir. Türkmenistan ýoly goýulan gatnaşyklary saklamagy we pugtalandyrmagy, ony täze ugurlar we usullar bilen baýlaşdyrmagy ygrar. Şuň bilen baglykda Türkmen tarapy garaşly döwletleriň arkalaşygyny 2022-nji ýyly halk dörejiliginiň we medeni mirasyň ýyly, 2023-nji ýyly milletara ara gatnaşyň dili hökmüne urus diliniň ýyly diýip yglan etmek hakyndaky çözgüdi mübarekledi we gollady. Türkmenistanyň goşulan bu köp taraply resminamalarynyň ählidi garaşly döwletleriň arkalaşygynyň çäklerine däp bolan netijeli gatnaşyklary ösdürmäge, täze terg bermäge gönükdirlendir. Şogun Türkmenistanyň Newtgaz gurulşyk energetika toplumlarynyň gurulmagyny hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň hemişelik betaraplyk derejesine eýe bolmagynyň 25 ýylyna bagyşlanan Türkmenistan betaraplyk mekany adly kitanyň tanışdyryş dawrasy geçirildi. Bu şäher ulary holatga beslendi. Newtgaz toplumuna geçirilen Türkmenistan betaraplyk mekany adly kitabyň tanışdyryş dawrasy ýokary holatga beslendi. Hormatly prezidentimiziň täze kitaby watanymyzyň betaraplygynyň 25 ýyllygyna ajaýyp sowgat boldy. Taryhy maglumatlary esaslanýan düýpli eser baý we gymmatly maglumatlary özüne jemläp, döwlet başlarymyzyň eserleriniň toplumynyň üstüne ýetirdi. Hemem türkmen halkynyň geljegine garaşlaryny beýan etdi. Kitapda halkara we milli derejede kabul edilen betaraplyk hukuk derejesine esasy taryhy resminamalar getirilýär. 1995-nji ýylyň 27-nji dekabryna Türkmenistanyň hemişelik betaraplygy hakynda kanunyň kabul edilmegi garaşly döwletimiziň geljekki ösüşini kesitledi. Biz ony hemişelik betaraplyk hökmüni kabul etdik diýip kitabyň awtory hormatly prezidentimiz nagtaýa. Tanışdyryş çäresine gatnaşyjylar bu neşriň sahypalaryna ýurdumyzyň iň täze taryhynyň möhüm wakalary beýan edilýär. Hemem oň betaraplyk derejesinde ösüşiniň tapgyrlaryna çuňur seljerme berilýär diýip nagtadylar. Melelizirimiz almy çemeleşme esasyny berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni, döwletimiziň daşary siýasat strategiýasyny durmuşa geçirmekde betaraplyk derejesiniň ähmiýeti barada garaşlaryny beýan edýär. Hormatly prezidentimiziň nagtaýşy hemişelik betaraplyk derejesi parahatçylyk söýjülük, beýleki döwletiň içerki işlerine goşulşmazlyk, öz başdaklyga hormat goýmak, serhetliň midemelik ýaly milli ýörelgülüň ajaýyp sypatlaryny öz içine alýar. Munyň özi şeýlede halkara harby bileşiklerine hemem şertnamalarynyň goşulmazlyk, dini anançlara hormat goýmak, açyklyk gepleşikler arkaly tutuş taryhyň dowamyny ýüze çykan has çalşarymly meseleleri çözmäge taýýarlyk düşünjelerini öz içine alýar. Çykyş edenler Türkmenistan betaraplyk mekany adly kitabynyň häzirki zaman taryhy ilminiň, filosofiýanyň we siýasatşynas ilminiň ösüşine aýratyn uly goşanlygyny belläp täze neşriň bu ugurlarda täze ilmi barlyklary iterge berjekdigini önemlidirler. Tanışdyryş dawrasyna çykyş edenler watanymyzyň betaraplygynyň 25 ýylynyň öňsirasynda mehriban halkymyza şunyň ýaly ajaýyp sowgady üçin gahrman arkadagymyza hoşallyk bildirdiler. Baky taraplygymyzyň 25 ýyllygynyň hormatyny gahrman arkadagymyzyň nutgalyk eserleriniň dowamy bilen Türkmenistan betaraplygynyň mekany adly täze kitabynyň mehriban halkymyza sowgat berilmegi münasibetli gurulşyk sena toplumynda da tanışdyryş dawrasy geçirildi. Bu şäher toplumyň işgärleri gatnaşdylar.
Täze kitap bilen tanıştyrylşda barasy uly ruh gelentligi betlenni. Çykyş edenleň belleşleri ýaly. Mähriban arkadamyzyň täze eserine watanymyzyň bitaraplyk hukuk derejetiniň ýurdumyzyň durmuşy gurly ykdysady syýasatyny durmuşa geçirmekdäki ähmiýeti beýan edilýär. Bitaraplyk biziň mukaddes gymmatlygymyz, biziň durmuşymyzyň manysy, baş maksady bolup durýar. Bitaraplyk derejeti türkmen halkyna bagtyar, parahat, awadan we azuly durmuşyny üpçün etdi diýip çykyş edenler bellediler. Biz bu ýoly ilkinji nowatda öz milli bähwitlerimizden ugralyp saýlap aldyk. Şoň bilen birlikde ýer ýüzüniň ähli doganly halklarynyň bähwitlerini gözeňne tutdyk. Ähli halklaryň arasyna hoş niýetli gatnaşyklary ösdürmäge we belentymda ajaýyp işi durmuşa geçirmäge çalşýanlygymy beýan etmek isledik diýip döwlet başdanmy täze eseriniň sahypalaryna belliýär. Hormatly arkadaşlarymyzyň häzirki döwrüň ähli umumy meseleleriniň çözgüdüne gönükdirilen dörejlikli başlangyçlarynyň aýratyn uly ähmiýeti bellenli. Kitabyň awtory anyk misallarda bitaraplyk hukuk derejetiniň dünýäniň döwletleri bilen özara bähwitlik hyzmatdaşlyk üstünlikli ýola goýmagy kömek etýändigini görkezdi diýip tanışdyryş dawratyna gatnaşçylar aýtdylar. Bu ýere ýygnananlar Türkmenistan bitaraplyk mekanik kitabynyň diňe bir taryh barada bolman, eýsem oň geljegi nazarlaýanlyk barada bir pikire geldiler. Çünki eseriň awtory hormatly prezidentimiz döwletimiziň häzirki döwrüň çylşyrymly meselelerini çözmekde hemem ähli ýurtlaryň jewitleşmegine bitaraplyk hukuk derejetiniň ähmiýetini görkezýär. Şeýlelikde bu eser tutuş adamlaryň röwşen geljeginiň bähwidine, halklary birleşdirýän ymsanperwer maksatlarynyň öçmejek ähmiýetini okoýja ýetirýär. Watanymyzyň bitaraplygynyň 25 ýyllygynyň öňü syratyna ajaýyp soňgy düşün, hormatly prezidentimize hoşarlyk sözleri öz boluşly mukamy görli. Hormatly arkadaşlarymyň, Türkmenistan bitaraplygynyň mekanatlyk kitaby bilen tanışdyrýşda baralary Ahal, Balkan, Daşygun, Lewap, Mary vilayet gazetler tarapyndan meserli. Tanışdyrýş dawralaryna milli liderimiz watanymyzyň bitaraplygynyň 25 ýyllygynyň öňü syratynda mähriban halkymyza ajaýyp soňgy düşün hoşarlyk bildirli. Döwlet serhet gullugynyň Balkanawa serhet birikmetiniň guramagyna geçirilen baky bitarapligymyzyň şanly 25 ýyllyk münasibetli. Gahrman arkadaşymyzyň öz halkyna ajaýyp soňgy bolan Türkmenistan bitaraplygynyň mekanatly täze kitabynyň tanışdyrýş dawrasam uly ruh gelentligi betlenni. Hormatly adamlar, ene orta ýurdumyzyň vilayetlerini we paýtagtymyz Aşgabat şäherine şugun 10-njy dekarda saat 20-den 11-nji dekarda saat 20-çini boljak howa barada Türkmenistan howa maglumaty gullugynyň berýän habary bilen tanış boluň. Balkan vilayetini ötkäp duran bulusly howa bolup, bundan ordan tele sekundda 8-13 metr etýän şemal öter. Howa gejesine 5-10 gradus soğuk, gündüzüne 2 gradus soğukdan 3 gradus içinde maýl bolar. Ahal vilayetini ötkäp duran bulusly howa bolup, atkem gar ýagar, ýollar sürçük bolmagy mümkin. Gün ortadan tardan tele sekundda 7-12 metr etýän şemal öter. Howa gejesine 3-8 gradus soğuk, gündüzüne 0-5 gradus soğuk bolar. Mary vilayetini ötkäp duran bulusly howa bolup, Demrat güne tardan tele sekundda 8-13 metr etýän şemal öter. Howa gejesine 2-7 gradus soğuk, gündüzüne 2 gradus soğukdan 3 gradus içinde maýl bolar. Lewap vilayetini ötkäp duran bulusly howa bolup, atkem gar ýagar. Demrat güne tardan tele sekundda 8-13 metr etýän şemal öter. Howa gejesine 4-9 gradus soğuk, gündüzüne 0-5 gradus maýl bolar. Daşyň vilayetini ötkäp duran bulusly howa bolup, gar ýagar, ýollar sürçük bolmagy mümkin. Demrat güne ordan tele sekundda 7-12 metr etýän şemal öter. Howa gejesine 6-11 gradus soğuk, gündüzüne 1-6 gradus soğuk bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ötkäp duran bulusly howa bolup, azkem gar ýagar, ýollar sürçük bolmagy mümkin. Gün ortadan tardan tele sekundda 7-10 metr etýän şemal öter. Howa gejesine 4-6 gradus soğuk, gündüzüne 1-3 gradus soğuk bolar. Ýurdumyz boýunça dekabr aýynyň 11-ni magnit hadisasynyň durnuksuz ýagdaýda bolmagyna garaşylýar.
Ediz vatandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň möçörüniň kadadan 8 götürüm artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine getirýän oňsy täsirleriniň öňüni almak üçin ağzy burun örtüklerini ulanmagy, şeýle-de gyş patlyny howanyň derejesiniň üýtgeýänligini nazar alyp, patly görä giyinmegi maslahat berýär. Mehriban ileşler, bu düzgünleri berk berje etseňiz ýylyň eslenik patlyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şonuň bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşleri beslenýär. Ähli ötüşleriň özünde bolsa halkyň bekidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.